Gurultoy başlamadan ozal oňa gatnaşylar ýurdumyzyň owa hojalyk puwdunyň gazananlarynyň sergisi bilen tanışdylar. Dürli görnüşli owa hojalyk önümläriniň ölümçilik möçöriniň artdyrylmagy, ýurdumyzda alyk bolçulugynyň üpsün edilmegi arkadagy gahrman serdarymyzyň Türkmenistanyň ykdysady kuwwatynyň berkidilmegine, halkymyzyň awadançylygynyň ýokarlanmagyna gönükdirilen döwlet siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýar. Forumun gün tertibiniň şäklerine Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygynyň hasabaty diňlenildi hemde gurumaçylyk meselelerine garaldy. Türkmenistanyň Agrar Partiýasy milli ykdysadyýetiň binýatlyk puwdoklarynyň biri bolan owa hojalygynyň çalt tepkileri bilen ösdürilmegine, şeýle hem daýhallar täze zähmet üstünliklerine ruhlandyrmaga uly goşant goşýar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň başyn başlany we hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow tarapyndan owa hojalyk puwdogyny üstünlikli durmuşa geçirilýän giňerli özgertmeler gowandyrjy netijeler berýär. Çykyşlarda owa hojalyk toplumynyň ähli öýümçilik düzümleriniň teňkitadan enzamlaşdyrylmagyna we döwrwaplaşdyrylmagyna, hime senatynyň ösdürilmegine gönükdirilen döwlet gollawynyň hemde ägert uly maýa goýum serişleriniň aýratyn ähmiýetiniň bardygy bellenildi. Türkmenistanyň owa hojalyk toplumyny ösdürmek maksatnamasyna ölümçiligi alymyň we sahly tehnologiýalaryň gazananlaryny ornaşdyrmak, suw hojalygyny dünýäniň öňde barjy tejribesini ornaşdyrmak we beýleki wezipeler gözeňde tutulýar. Şunun bilen baglylykda Agrar Partiýanyň agdalarynyň jemgyýetçilik we syýasy işlere işen gatnaşmak bilen häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli sebitlerine ýaýlandyrylan giňerli we köpürli başlangyçlara, oňyn özgertmelere ýokary derejede goşant goşmaga çalşýanlyklaryna aýratyn üns çekildi. Gurultaýyň dowamyna gurumaçylyk meselelerine hem garaldy. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlyklygyna ozal bu partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygynyň orunmasary wezipesinde işleýän Akmammedow saýlandy. Foruma gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul edip, onda döwletimizi we jemgyýetimizi ýerli ösdürmäge gönükdirilen giňerli özgertmeleriň durmuşa geçirilýäni üçin hoşallyklaryny beýan etdiler hemde watanymyzy ösüşiň täze belentiklerine çykarmakda, owa hojalyk toplumyny mundan meýlekde döwrewaplaşdyrmakda ihtilaslaryny gaýgyrmajaklyklaryna inandyrdylar.